Salam vatandaşlar, salam Halmurada Sapara Kemine, Aydın ve Beyleki içinlik taşınak okavi işlep yoran ähli vatandaşlarımız hemmäňize salam. Men şu çıkışymy Süleyman Jana bağışlayan hemde Türkmenistanyň häzirki prezident sumagy Gurbanuly Berdimuhammedowa ýüzlenýän. Gurbanuly Berdimuhammedow şu Dursunbaýew Süleymanyň meselesini dogry dürst ýagdaýda primoy efirde Watan habarlar gepleşiginde dogry we dürst düzgün ýagdaýda şoň suduny hemme zadyny primoy efire goýmagy sizden bütün studentler bolup talap etýär. Şu taýda sizden ýene-de bir talap etjek zadymyz bar. Olam şol Yankı sport mektebi Süleyman Janyň okap ýören Okan sport mektebiniň adyny Tursunbaýew Süleyman adynaky bolsun dip şonu sizden talap etýäs. Sebäbi Tursunbaýew Süleyman jigimiz biziň türkmeniň edermen mert Gahryman geljegimizde ýagtylyp berip biljek. Mert ähli türkmenlerden mert bolup çykan türkmen ýigdimiz onuň nähakkany ýerde ýatmasyn hemde biz şonu bütün studentler bolup sizden talap etýäs. Şo mekdebiň adyny Tursunbaýew Süleymanyň adynaky ýürüteleşdirýär sport mekdebi bolsun. Ondan daşary Türkmenistan prezidentiniň ýanyna hukuk goraýjy edaralarynyň işleriniň meseleleri boýunça raýatlaryň ýüz tutmalarynyň garamak baradaky döwlet topary beýtgaç aýdanda prezident komissiýasy size ýüzlenýän. Dogry dürst ýagdaýda çözülmeli şu mesele şonda günäsiz adamlaryň ýerine günäsiz adamlary bassaňyz ya günäsiz adamlara eziýet berseňiz, günäsiz adamlara günä ýükleseňiz, kak обычно siziň edäjek işiňiz bolan üçin şu mesele öz nemäňde alyp, şu meseleň dogry we dürst çözmeňizi sizden şu taýda häzir usny ýagdaýda talap etýäs. Gerek bolsa resmi ýagdaýda size ýazyp uradars. Gurbanuly Berdimuhammedow şu sagat görýärmiň ekranda duran. Şu sagat görýärmiň. Ine şu sagat nämäni aňlatýar? Men ýürüte goýdum şu sagaty. Sen wagtyň gaty juda az galanlar. Biz bilip otyrys, eşitip otyrys, ýüregimizden duýup otyrys, käbir gelýän maglumatlara görä sen haramzada tohumuna değişil adamlaryň çağalary bilen uruşdurylypdyr şu çağa. Onam indi häzir şu suut bolanda kimi siz günäkär etseňiz biz alyp şoňa razy bolarsyk pikir etmäň. Biz şu suutda agdalan adamlaryň hemmesiniň kimi günäkär etse şolaryň hemmesini özümiz bärde ýuridiski taýdan dünýä uramalaryna ýetirip şolaryň anyklamagyny sizden hasap sorar, şolaryň anyklamagyna berers ondan soň. Sizin indi gitjek ýeriňiz ýok. Aýer şo taýdanam şo adyn täzele sen ata-babaň gahrymanyň bolmanlar, sen ata-babaň edermenem bolmanlar, sebäbi sen ata-babaň, sen ataň ýa babaň gahryman edermenlik kitap ýazyp pohyp ýörsiň, şonýal bolan bolsa biz sen prezident bolmakan tanardyk. Gahryman edermen mert adamlar обычный halkyň içinden tanalýanlar. Sen itin spisäne ady ýok, haramzada, seni dünýä ýiniren ataňam, babaňam, tohum tijiňem, biziň köçelemizde de ady bolmasyn, biz şoňa halk bolup garşy, ganhor elini gana ulayan hökümet sizden talap etýäs şonu. Mähreban halkymyz, ähli türkmenler, innem size ýüzlenmekçi. Ne görýäňizmi? Gurbanuly Berdimuhammedow halkdan hiç hili ruhsat soraman ähli ýerde özüniň ata-babasynyň heýkelini we özüniň heýkelini we öz islen itiniň ýene şunýal heýkel urýar, gazal çaýdaryp, gazallanmay ol kim bile
bir geden şoňa neme çykdy jedip gurupýar. Köçeler atlaryny dakýa. Siz gaty arkaýyn, şu zatlar halkdan soralman edilen zatlar. O aşağı pampersli yaşullara hava didip didirlip vurulan zatlar şol. Şoň üçin arkaýyn baryp şu prezidentin heykellerini ýykyp bilýäňiz, halkdan bir ruhsat halkyň puluna halky çöre o çorda durka itin nemesini ýakyp dur şu itleri ýykyp bilýäňiz, dudan etmäsin hemme tarapdan hakyňyz bardyr. Çim bolu biziň çagalamyzyň galny çoturan, öllür oturan, gıyna oturan, günahsız adamlar turmaya basıp oturan, ine yan yakynna da bolup geçti. Onda näçe wagtda ma geçen on tak bir ýylam geçen on näçe oglanmy Türkiýede jaýlandy. Näme şoňa bir samolyot uratmak kynmy. O Pökkuvalla diýen ýaly o kinoda bir bara baýlan samsyk çagasy ýaly golpýaran agtyny ştaýk okuwa urady otur. Gerek wagt samolyot, çasyn samolyotlaryna uçup gelip dur. Öz işler gerek bolsa, özüne gerek bolsa, özüm gidip gelipýär. Karantinam diýen ok, adam diýen ok. Şoň üçin gaty arkaýyn başlaýaberin herekede içinde. Indi mundan beter garaş oturmagy için neme ýok. Ene hökümet sizedem maýyň 30-na çen wagt berildi. Şo wagtda kelläňi işledip goşulyp ýetişýäňiz, işletmediňiz mana kemine uslowiýasyny aýtdy size. Özüňiz nähil bolsaňyz şo hil atwed alarsyňyz biziň täze gurjak Türkmenistan döwletimizde. Ene watandaşlar şonu aýtmakçydym. Şoň üçin gelin hemmemiz şu taýda agdyr bolup jemlenşip hemmemiz çykyş edelim, talap edelim. Häzir şu mesele çözülmän galmasyn, şu mesele gözümüzi yummaly. Biziň ölümide neme çykanok, iýe çykanok, biziň gahrman nemelerimize iýe çykanok edermen. Intak bu bilinmän näçedir. Welaýetlarda näçe çagalar urulup öldürilýär. Näçe çagalar urulup öldürilýär armiýada. Ana o meselede var. Onam häzir kimin çagasy armiýada urulup öldürilen bolsa, enatalar Türkmenistanyň içindäki hemmäňiz uradyň gayrat ediňden uradyň şu Halmyradagda adyny, familiýasyny, haýsy ýerde gulluk edenini hemem şu taýda näme bilýän informasiýalaryny kim şu çagaňyzyň ölümine sebäp bolan adamlaryň ady familiýasyny bilýän bolsaňyz, biz nesip bolsa täze Türkmenistanymyzda bu zatlaryň hakyny talap etmekçi, şu zatlar, şu meseleler çözmekçi, düýpli jinayetkarlary ýüze çykarmakçy. Ine şunu aýtjakdym. Hem de halka ede oturan şu wagt ilçelikde her ýerde, her okruglarda badyr plany ýaman neme dotyr, açaçan vizat galyp, açaçan eýdi otyr, açaçan beýdi otyr, adamlar köse otyryp. Şunýal bilýän adamlaryň bolsa, olaňa mat familiýasyny uradyn gayrat ediňdäni. Indi şu meselelerin üstünde giýje ýatman biz işlemekçi. Ne Halmyrada, Saparaýym, Kemine we beýleki aktivistler bolup biz şunu işläp düzi otyrýar. Özüňden hiç gorkman, gorkara zat ýok. Şun Süleymanjany öldüren bolsalar ertirkün ýene birini öldürerler. Gümün çeksinne gitsin Türkmen başyna düşen musallat bolar. Ene sağ olun dinläniňiz üçin köp şunu aýtmakçydym.